Türkler näme diye biz bitti demeden bitmez diye oğlanlar. Bitti yani gördünüz mü? Nistayda dost oğlan Nur Muhammed İlyas Kumdağ'dan diktor oğlan. Dost kyn var mı? Yani aytjaktır. Dünýäniň go futbolistlarynyň çykýan ýeri bolan Braziliýa deňmeden oýnady, Türkiýany näme üçin beýtip pese gaçyrýan ay dost diye. Ne futbol fanatlar jogaplaylyşyny, futbol fanatlary Türkiýany men pese gaçyrdymmy? Geçenki oyununy aňyruwjy çala futbola düşünýän adam görse bilýär. Oyun ýok. Netije ýok Türkiýede. Ýöne bu dost kyn görüpdir. Geçen tapar Braziliýa bilen Marokko bilen bir oýnatdy. Şonno diýe Marokko bilen Türkiýany deňäpdirsiň dost. Ola dağ bilen deňiz we Marokko şu wagt 48 saat ýurdun içinde iň awadan oýnaýan milli ýygyny men üçin. Ýöne dost bolan kyn görüpdir. Sen Arda Güler'iň ölermen fanady da. Dost ýörediňiz öýe. Bolly. Indi şans ýok diýen ýalakdyr. Amerikana utaramaydy oturma bu oýun bilen. 180 minutda bir gol salmatda. 180 minutda birja gol. Iň masgara ýer näme bilýän? 10 moluk galla Paraguay. Şonda da gol salana. Ýöne Nur Muhammed dostan kyn gör we kommentariýa çykararlar. Geçen tapar kyn gördüň sen şeýdi goýanda başga da kän ýazarlar. Sen men oýununy görüp aýtdym, görmäni entek oýununy görmäni istat diýmedim ha Türkiýe. Oýununy gördüm, ene futbol kosyny çykardym. Netije ýok da, bolly ýörediler, aglaşyp ýatyrlar. Näme aýtjak Muhammed indi şu wagt Türkiýany ýene men peseltdiýänmi? Indi näme diýjek ýanky joýuny? Diliňe alar ýaly zat ýok, diňe 550 san pas bar. Näme diýjekni paslaşdy diýip aýtjakmy? 10 maluty bilmede. Han dostunuz komentariýa mena jogap berdim, sen hem jogap ber. Indi boýnalýanmy şu wagt. Ne Türkiýe paşty 99% öýüne ýöredi oglanlar. Dinlik Türkiýede.